7-nji iýulda Aşgabat Keselhanasyna aradan çykan Türk diplomaty Kemal Uçkun, türkmen häkimiýetleriniň aýdyşy ýaly pnewmoniýanyň dälde koronawirusyň pidasy bolan çemeli. Mundan başga da azatlygyň ýagdaýdan habarly Çeşmesi 57 ýaşly diplomatyň özüniň evakuasiýa edilmegini sorap, Türk häkimiýetlerine ýüz tutanlygyny, ýöne resmi Aşgabatyň Türk tiýiz kömek uçaryny kabul etmekden ýüze wurmegi sebäpli munyň başa barmanlygyny aýdýar. Türkmen häkimiýetleri ýurtdaky koronavirus bilen bagly ýagdaýy gizlemek üçin ol ölýänçä garaşdylar we uçary ýurda goýbermediler diýip Çeşme aýdýar. Kemal Uçkun 11 günläp Aşgabatyň kardiologiýa keselhanasyna ýatan döwründe özüniň rentgen suratyny Türkiýe iýerip bildi. Rentgen barlygynyň netijelerini öwrenen türk lokmanlary oňa 90-99% ähtimallyk bilen COVID-19 diagnozyny goýupdyr. Ýatladyp geçdik Türkiýanyň Aşgabatdaky ilçhanasynyň dini meseleler boýunça 57 ýaşly geňeşçisiniň ölümi 8-nji iýulda ma'lum boldy. Uçkunyň soňky günlerinden habarly Çeşme'niň sözlerine görä ol 7-nji iýul güni Aşgabat wagty bilen agşam saat 9 töwereklerini aradan çykdy. Diplomat ýokary beden gyzgynlygy we agyr üskülewik bilen Aşgabatyň kardiologiýa ylmy klinik merkezine 27-nji iýulda ýerleşdirildi. Ol ýerde lukmanlar oňa pnewmoniýa diagnozyny goýdular. Soňy bilen türkmen tarapy Uçkunyň ýürek ýetmezçiliginden aradan çykanlygyny aýtdy. Ýöne Çeşme'niň aýtmagyna görä Uçkunyň ölüm sebäbiniň koronavirus bolanlygy gaty ahmal. Çeşme öz şahsiýetini aýan etmekden ýüze wurdy. Onun sözlerine göre Uçkun Aşgabatyň kardiologiýa ylmy klinik merkezine gyzygyny galyp üskülewiň başlamagyndan 2 gün soň 27-nji iýulda ýüz tutdy. Lukmanlar ony pnewmoniýa diagnozy bilen derrew hassahana ýerleşdirdiler. Diplomat Aşgabatyň klinikasyndan diri çykmady. Türkmen lukmanlary Türk diplomatyny antibiotik bilen bejerip başlaýar diýip Çeşme aýdýar. Ýöne onuň ýagdaýy erwetleşýär. We ol özüniň rentgene düşürilmegini talap edýär. Hemde öýkün suratlaryny Türkiýede bir näçe lukmany şol sany Türkiýanyň COVID-19-a garşy görüşmek boýunça ylmy geňeşiniň agzalaryna ýeberýär. Azatlygyň gürrüňdeşiniň sözlerine görä ähli lukmanlar bir agazdan Kemal Uçkunny 90-99% ähtimallykda COVID-19 bar diýen netije gelipdirler. Olar oňa virusa garşy zerur bejeri üçin dessine watana dolanmagy maslahat beripdirler. Şondan soň hassahana ýerleşdirilmeginiň 7-nji güni ol özüniň evakuasiýa edilmegini sorap Türk häkimiýetlerine de ýüz tutýar. Bu aralykda Uçkun özüniň evakuasiýa edilmeginiň guramaçylygy üçin Türkiýe häkimiýetlerine ýüz tutmagy dowam edýär. Çeşme'niň aýtmagyna görä Türkiýe hökümeti derrew evakuasiýa işlerini başlaýar we Türkmenistanyň hökümetinden tiýiz kömek uçarynyň ýurda gelmegine ruhsat soraýar. Ýöne Çeşme'niň sözlerine görä türkmen tarapy Türk tiýiz kömek uçarynyň gelmegini ret edýär. Azatlygyň Kemal Uçkuny Aşgabatdan çykarmak üçin Türk tarapy ähli tagallany etdimi diýen soragyna Çeşme Türkmenistan onuň çykarmagyna ruhsat bermedi. Sebäbi öz şäherine COVID-19-yň bardygy barada maglumatyň sızmagyny islemedi. Türkiýe hökümeti bolsa ýeterlik syýasy basyş görkezmedi diýdi. Uçkuny evakuasiýa etmek baradaky gepleşiklerden habarly Çeşme Türk tarapynyň tiýiz kömek uçaryny iýermek barada soran ruhsatyny ret edip türkmen häkimiýetleriniň ýurtdaky koronavirus bilen bagly ýagdaýlary gizlemek üçin onuň ölümine garaşanlyklaryny we uçary ýurda goýbermänliklerini utady. Uçkun Aşgabatyň kardiologiýa ylmy klinik merkezi bolan hassahanada 7-nji iýul güni yerli wagt bilen agşam saat 9 töwereklerini aradan çykdy. Türkmen tarapynyň lukmanlary pnewmoniýanyň fonuny Uçkunyň ýürek ýetmezçiliginden aradan çykanlygyny aýtdylar. Türk tiýiz kömek uçaryna Kemal Uçkunyň ölümünden 2 gece günlükden gowrak wagt soň 9-njy iýul gecesi uçmaga ruhsat berildi. Merhumyň jesedi onuň Türkiýanyň gün ortasyndaky dogduk şäheri Denizle ekidildi we 12-nji iýulda jaýlandy. Azatlyk Çeşme'niň aýdýanlary boýunça kommentariýa haýyş edip Türkiýanyň Aşgabatdaky ilçhanasyna we Türkiýanyň daşary işler ministrligine ýüz tutdy. Ýöne Kemal Uçkunyň 2018-nji ýyldan bäri işläp gelen Aşgabatdaky Türk ilçhanasyna biziň soragymyzyň öňki işgäriň ölümi bilen baglydygyny eşdip dessine telefonu taşladylar. İlçhana bilen habarlaşmak boýunça gaýta edilen soňky synanşyklar şowsuz boldy. Türkiýanyň daşary işler ministrliginde bolsa azatlygyň korrespondentiniň soraglaryna jogap berip biljek ýekece de resmi bilen
telefonu bağlap bilmediler. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi bilen habarlaşmak synaşygymyzam elmidama bolşy ýaly netije bermedi. Azatlygyň korrespondenti bu maglumatlary öňe süren adam bilen 15-nji iýulda bütün dünya Sağlık Kuramasynyň COVID-19 missiýasynyň Türkmenistan saparyny tamamlan güni gürleşdi. Missiýanyň başlygy Catherine Smallwood 15-nji iýulda geçirilen medpuat ýygynyna häzirki wagtda Türkmenistanda tasdiklanan COVID-19 wakalarynyň ýokdugyny aýtdy. Ýöne Türkmenistanyň ýurtda koronavirus bar ýaly hereket etmelidigini belledi. Şeýle-de ol bütün dünýä Saglyk Kuramasynyň hünärmenleriniň ýurtda gelip çykyşy näweli pnewmoniýanyň ýa-da ýeti respirator keselleriniň köpelenligi barada çykýan habarlardan aladalanýanlyklaryny aýtdy. Ýöne briefinge gatnaşan Türkmenistanyň Saglyk ministrliginiň wekili Gurbanguly Öwliýakulowa çürt kesek ýurtda gelip çykyşy näweli pnewmoniýanyň ýokdugyny aýtdy. Şu neçenli ýurtda koronavirusyň ýokdugyny öňe sürüp gelýän Türkmenistan häkimiýetleri bütün dünýä Saglyk Kuramasynyň missiýasyna olaryň Türkmenistany we Täjikistana sapar etmek niýetini ma'lum etmeginden 2,5 aýdan gowrak wagt soň ýurda girmegine ruhsat berdi. Bütün dünýä Saglyk Kuramasy COVID-19 missiýasynyň 2 merkezi ady ýurduny etjek saparyny 23 aprelde oglan etdi. Şonun bir hepdeden gowrak wagt soň bütün dünýä Saglyk Kuramasynyň missiýasy Täjikistana bardy. Ýöne Türkmenistana sapar etmek üçin 2,5 ay gerek boldy. Bu wagtyň dowamynda Azatlygyň korrespondentleriniň habar bermegine görä Türkmenistanyň häkimiýetler koronavirus barlygy oňy netije görkezden näsaglary bütün dünýä Saglyk Kuramasynyň bilermenleriniň sapar etmeli saglyk edaralaryndan başga ýerlere göçürdi. Meselem Azatlygyň çeşmeleri bütün dünýä Saglyk Kuramasynyň missiýasynyň gelmeginiň edil öň ýany 3-nji iýulda Türkmenistanyň Daşary işler ministri Reşit Meredowyň Türkmenawa şäherine baryp ýerli ýokunç keselleri hastahanasynyň taýýarlygyny, onuň hut öýüdiniň gödegçilik edenligini, ol ýerden olar ähli COVID-19 näsaglarynyň çykarlanlygyny habar berdi. Şol bir wagtyň özünde Azatlygyň korrespondentleri Türkmenistanyň pnewmoniýadan köp adamyň ölýänligini we ölenleriň jesetleriniň galyň plastik gaplarda jaýlanýanlygyny habar berýärler. Türkmen resmiýetleri pnewmoniýanyň we koronavirusyň ýurtda bardygyny inkar etmäge dowam edýärler. Emma bütün dünýä Saglyk Kuramasynyň missiýasynyň sapary wagtyny häkimiýetler tutuş ýurt boýunça hökmany maska düzgünligi ýerdiler. Bunu koronavirusyň öňüne alyş çäreleri bilen näde howadaky ýokary tozan bölejikleri bilen düşündirdiler. Lebaply vilayetinde COVID-19 keseliniň we pnewmoniýanyň alamatlary bolan ýataglaryň sany köpelýär. Türkmenawadyň saglyk edaralaryndaky çeşmelerimiz hastahanalary düşýän adamlaryň ençemesinde koronavirusyň tasdiklananlygyny aýdýarlar. Ýurt resmiýetleriniň sözlerine görä ýurtda ne koronavirus ne de pnewmoniýa bar. Türkmenawadyň keselhanalarynda günde onlarça adamdan koronavirus tasdiklanýar diýip Lebaply vilayetiniň saglyk saklaýyş edaralaryndaky çeşmelerimiz aýdýarlar. 15-nji iýulda 40 olay adam köpürli lukmançylyk merkezine kabul edildi. Covid bilen kesellenler köpçülük görmez ýaly keselhana ýarym gijeden soň ýerleşdirilýär diýip Çeşme'miz aýdýar. Onuň sözlerine görä Türkmenawadyň ýokunç keseller hastahanasynda da COVID-19 diagnozy bilen 100 töwereg adam saklanýar. Olaryň arasynda Farab etrawynyň häkimi Hasan Metkuliýew bar. Bütün dünýä Saglyk Kuramasynyň missiýasy giden soň Covid bilen kesellän näsaglar ýokunç keseller hastahanasyna gaýtadan alınıp baryldy. Häzir ol ýerde 100 töwereg adam ýatyr. Olaryň arasynda Farabyň häkimi Hasan Metkuliýew bar diýip Azatlygyň vilayet saglyk ulgamlaryndaky çeşmelerinden biri 17-nji iýulda habar berdi. Azatlyk radiosy Hasan Metkuliýewiň hastahana ýerleşdirilmegi barada Farab etrawynyň häkimliginden habar alyp bilmedi. Geçen hepde Türkmenawadyň bu iki hastahanasyna ýagny köpürli merkezine we ýokunç keseller hastahanasyna 7-nji we 9-njy iýul aralygynda Türkmenistanyň Gündoğru vilayetinde saparda bolan COVID-19 boýunça bütün dünýä saglyk kuramasynyň wekilleri barıp gördüler. Emma Türkmenistandaky habarçylarymyzyň hem çeşmelerimizin sözlerine görä koronavirusly näsaglar daşary ýurtly bilermenlere görkezilmändir. Olary görkezmek üçin hastahanalaryň diňe käbir bölümleri öňünden taýýarlanyp bu ýerdäki koronavirusly hastalar başga ýere göçürilipdir. Türkmenawadyň saglyk edaralarynda daşary ýurtly wekilleriň gelmegine görülen
taýýarlygy Türkmenistanyň Daşary işler ministri Reşit Miredow 3-nji ýylda hut özi barıp barlady. Bütün dünýä saglyk guramasynyň Türkmenistana tapar eden toporunyň ýolbaşçysy Catherine Smallwood özleriniň taraplar arasynda öňünden ulalaşylan ýerlere barıp görenligini 15-nji ýylda Aşgabatda geçirilen metbuat ýygnagynda aýtdy. Şu Azatlyň Lebapdaky habarçylary vilayatyň Darganata we Gazojak etraplarynda agyr ýagdaýyň ýüze çykanlygyny habar berýärler. Vilayat ýylatyň öýlerinde galmagyny we maska dakynmagyny üpçün etmek üçin gözükçülük güýçlendirildi. Hökümet işgärleri öýme-öý aýlanyp ýylata daşary çykmadlygy wagt edýärler. Türkmenistanyň häkimiýetleri ýurtda koronawirusyň bolmagyny inkar edýärler we bir aýlap möwjalyan ýeti pnewmoniýanyň ýaýramagyny hem ikrar etmeýärler. Şeýle bolsa ýurtda 10 gün bäri Keseliň ýaýramagyna garşy görülip eşidilmedik derejede çäreler görülýär. Ýurt içindäki transport gatnawy çäklendirildi. Bazarlar we sowda merkezleri ýapylýar. Ýylatyň maska giýmegine polisiýa hem harbiýler gözükçülük edýär. Uçarlar asmandan antiseptik sepýärler. Köpçülük ýerlerinde öýken we demalyş infeksiýalaryň ýokuşmagyň ähtimallygy barada ýylata duýduruşlar peýda bolýar. Şäheriň jemgyýetçilik ýerlerinde we ýaşaýyş çaýlaryň ýerilgelerinde 16-njy ýylda peýda bolan bildirişlerde ýylata şäherde ýeti öýken demalyş sowuklamalaryň ýaýramagynyň öňüni almak üçin maska giýmek we dezinfeksiýa serişdelerini ulanmak maslahat berilýär. Beýleki bildirişde üşümekden saklamak, arastatçylygy berja etmek, agdyňy hem burnuňy ýapmak we fiziki aralygy saklamak üçin jekmejek usullar lokmanyň maslahatlary hökmünde köpçüligiň dikkatyny ýetirilýär. Emma çap görnüşli bu bildirişlerde COVID-19 agzalmaýar. Bellemeli Türkmen hökümetiniň koronavirus kontekstinde alyp barýan işleri barada jemgyýetçiligi habarly etmek meselesi bütün dünýä saglyk guramasynyň missiýasynyň öz saparynyň netijesinde eden teklipleriniň biri boldy. Bu arada Türkmenistana tapar eden missiýanyň başlygy Catherine Smallwood 15-nji ýylda metbuat konferensiýasynda aýtdy. 16-njy ýylda Türkmenistanyň ýarym resmi media serişdeleri ýurduň zähmet ministrliginiň ýeti respirator kesellere sedebar bolýan işgärleriň diň jalysy iýerilmegini maslahat berenligini habar berdi. Häzirki wagtda şeýle işgärleri kanuny we olaryň isleglerini laýyklykda zähmet düzgünlerinde we kanunda göz öňünde tutulan beýleki diň jalys görnüşlerini iýermek mümkinçiligi barada gurrun gidýär diýip hususan da Orient neşri 17-nji ýylda habar berdi. Bu döwürde bütün dünýä saglyk guramasynyň Türkmenistanyň pandemiýaga garşy uğraşmagy we COVID-19 hadisalaryna tez jogap bermäge taýýarlygyny goldamak üçin iýberen ynsanperwer kömegi ýurda gelip gowuşdy. Getirilen serişdeleriň sany we bütün dünýä saglyk guramasy bilen birlikde Türkmenistanyň saglygy saklaýyş ministrligi tarapyndan düzülipdir. Oňa 320 000 medisina maskasy, 18 000den gowrak goraw üçin medisina äýnegi we 12 000 sany giýim ýerýär kömegiň umumy bahasy takminan 430 000 Amerikan dollaryna barabar. Hoply ýokmuşluklardan goramak zerurlygy ýüze çykan halatynda olaryň hemmesi türkmen lokmanlaryna beriler diýilip türkmen media serişdeleriniň maglumatlarynda aýdylýar. Dünýäde koronavirus epidemiýasy başlanan ilkinji aýlarda Türkmenistan medisina maskalaryny Hytaýa iýeripdi we öz ýylatyna maska giýmegi gadagan edipdi. Häzirki wagtda Türkmenistanyň paýtagtyndaky dermanhanalarda medisina maskalarynyň sowdasy ýola goýulypdyr. Dermanhanamyzda maskalar ýam erkin satylýar. 5 maska we 2 sany antiseptik süpürgüç 5 manada satylýar. Şäherde 3,5 manatdan ýerli önümi bolan trikotaj süpürgüçler hem peýda boldy. 2 sanysyndan satýarlar diýip Aşgabatdaky habarçymyz 17-nji ýylda aýtdy. Lebaply ene-atalar özleriniň kör, ker ýa-da lal çagalaryny Türkmenabad şäherindäki ýurdun körler we kerler jemgyýetiniň 5-nji mektep internatyna ýerleşdirip bilmän kösenýärler. Bu barada şeýle ýagdaýy başdan geçirýän Lebaply ene-atalaryň ençemesi Azatlyk radiosynyň Türkmenabaddaky habarçysyna gurrun berdi. Men özümiň eşidip we gurläp bilmeýän 8 ýaşly oglumy Türkmenabaddaky eşitmekde, gurlemekde we başga-da dogabitde noksanlygy bolan çagalary terbiýeleýän mektep internatyna okuwa berip bilmeýärin. Men bu barada indi bir näçe ýyl bäri mektep internatyna, velayet bilim bölümine we aýallar geňeşine arda ýazýaryn. Ýöne bu netije bermeýär. Olar her gedek meniň ardamy häzir yer ýok diýen jogaby berýärler diýip özüni mahym diýip tanyşdyran Gazojakly ene habarçymyza gurrun berdi. Şol bir wagtda mahym we mümkinçiligi çäkli çagalaryň ene-atalarynyň başga-da ençemesi para beren adamlaryň çagalarynyň destine okuwa kabul edilýändigine, ýöne
munyň üçin müňlerçe manat talap edilýändigini aýdýarlar. Eger 4000-5000 manat para berseň, onda çagaňy nowatsız kabul edýärler. Emma bizde talap edilen munça pul bermäge mümkinçiligimiz ýok. Biziň şuňky iýjek çöregimiz gaýgy. Häzirki wagtda çagasyny mektep internatyna ýerleşdirip bilmeýän ene-atalar çagalarynyň geljekde mätäçlikde galmagyndan alady edýärler diýip Gazy Ojakly mahym aýtdy. Ene-atalar mümkinçiligi çäkli çagalar üçin ýürite mektep internatynyň ýetmezçiliginiň haçan aradan aýryljakdygy barada Lebaply aýt resmiýetlerine ýazýan ardalarynyň hem jogapsyz galýandygyny belleýärler. Şol bir wagtda habarçy we ene-atalar agdalýan mekdebiň içindäki tertip düzgün gowy bolsa da onda terbiýelenýän çagalaryň azyk we derman ýetmezçiliginden kösenýändigini hem aýdýarlar. Bu ýerde işleýän käbir işgärler çagalaryň agla we ene-atalaryň we haýyr sahawa edýän adamlaryň kömegine mätäçdigini aýdýarlar. Olar azyk we derman ýetmezçiliginiň ýiti duýulýandygyny belleýärler diýip habarçy gurrun berdi. Adatlyk radiosu baýdylanlar barada 5-nji mektep internatyndan we Lebaply vilayet hemde Türkmenawat şäher häkimliklerinden kommentari alyp bilmedi.